hörmetli vatandaşlar. Biz şunkü gepleşimizde mihman çağırdık, yine Adat Türkmen, bizim vatandaşımız Rusya'da yaşayan oğlum. Şol oğlum bir näçe günden bäri bizden habar tutdy, yine soralar we halkyň adyndan şunu size berjek diýip yine habar tutdy. Biz şu häzir gepleşimizde Adat Türkmeni mihman edip çağırdık. Ýöne şu gepleşigi biz üç tarapdan geçirjek bolýar. Bir tarapdan Adat Türkmen, bir tarapdan men dewlet lideri Murat Gurbanow we beýleki tarapdan sizler. Häzir Adat şu gepleşikde maňa soralarını berer. Menem bir kişiden soru Adada berin. O sorular bu torun son, biz sizin sorularınıza cevap verir. Eğer de elbette sizin sorunuz bize bolsa. Şoň üçin şu gepleşikde yine biz başlaýar. Adat, siz halkımıza salam aýtjak bolsaňyz, iki söz aýtjak bolsaňyz aýdyp bilersiňiz. Salam aleykum izildeşler, vatandaşlar, hemeňize salam. Hemeňiziň tutýan rozalaryňyzy Allah derehkinde kabul etsin. Salam aleykum Murat Gurbanow. Salam aleykum. Sağ olun. Onu näme başladymy? Adat, siz başlarsınız. Siz soru verip başlap bilersiňiz. Böyle bu soralar öňünden adam men soragym däl ýa başga bir nämeň soragy däl, bu halkyň soragy. Näju çıkıp gürlemeyen, näme etmeyen halkynda ýönekece prosto halkyň soragy. Tak, o basılan oğlan var ya, şu iki sany, şu Türkmenistan'da şu listovka yapıştırıp tutulan oğlanlar. Şonlaryň basılanlygy hakykat mı diye. Aşyrov Döwran we Döwran Kılıçev doğrudan Türkmenistan'da basıldı diýip soraw berdi. Ol adamlar basılmadı. Basılmak diýmek, ýa-ni kady şu tutsak edildimi, şu polisler tutup men düşünýär. Basılmak diýmek tutsak edilip, ýa-ni kadyetden geçip türme geçip basılmak. Ol adamlar tutsak edildi. Wagtlaýynça tutsak diýilýär, izolyator. Ine şu MHM şäherler gelip şolary ýygnap, maşgalalaryny, öýlerini, hemme telefonlaryny barlap tutuldy. Hawa. Ýöne soň boý berildi. Hawa. Indi dalşy. Şol oğlanlar çıktı diýdiňiz, olar nerede häzir we ahwaly neneň şolaryň? Habaryňyz barmy şolardan? Habarymyz bar. Ol oğlanlar çykaryldy. Olar häzir öz öýlerine, öz ýa-ni okulary bilen öz işlerini botlaýarlar. Olar häzir ýa-ni azar bermesen gowy sebäbi olar ul stres aldylar. Şu o ýerde elletini sypalamadylar, o ýerde köp soralar boldy, köp ýa-ni işler geçirildi. Şoň üçin olar häzir azar bermesen gowy. Diňe. Indi olary çıkarmak üçin ine şu pul toplanışyk näme boldy, şu aksiýa. Şolar çıkarmak üçin pul toplap, şu advokat tutup şolary çıkarmak üçin de emma diýe Türkmenistan'da diýe hemme bile diýe şu advokatyň bizde rol oýnanok, sudya, advokat. Şonuň üçin diýe näle boldy diýe şu zatlar diýe. Advokat hakykatdan ham işlenok, wapşe sözü geçenok, hiç derde edem yaranok, onun baran bir, yoğan bir. Şu nädip diýe, advokat bizde diýe, oňyaly nämede diýe, şu listovka, tim boli Gurbangulynyň garşysyna giden oğlanlar diýe, çıkarıp bildi diýe de. Okey. Doğrudan advokat meselesi Türkmenistan'da gaty. Indi advokatlar hiç wagt goşulanok diýmek ýalňyşlyk. Ýöne köp ýagdaýda şul advokatlar şul ýaly işte elini galdyrýar-da ýok diýer. Ine mysal üçin şul işte biz bir näçe günläp advokatlary gözledik. Yaman köp gözledik. Ondan şul garyndaşlaryň bir gowy tanysy ahir boýnally da şol adam ýa-ni şul advokat hökmüne ara düşüp girdi. Sebäbi eger de şol ara düşüp girmedik bolsa şul iş gatyl skandaly berdi. Bütün dünýä jemgyýetde. Ine mysal üçin biz alyp göreli Allah berdi peýgamber. Ine onuň adwokaty boldy. Olum basyldy. Ýöne şonda da advokat hökmeden berdi. Ýöne biz öz adwokatymyzy
Yani biz diýen maşgalasy öz adwokatını tutup görüşdi. Şu ýerde bir belli keşekladım. Aşyrov Döwran we Aşyrov Didar we Döwran Klyçew Türkmenistanyň prezidentine karşı görüşmedi. Olar konstitusiýanyň maddalaryny, ýani listovka konstitusiýanyň maddalary bilen ýani ýaýratjak bolup hereket etdiler. Ol prezidente Garşı göreşmedi ýöne muny dogrudan prezidente garşy diýen bolýar, muny beý diýen bolýar, diýen bolýar, dogry ýani Türkmenistanyň ony gaty şart ýagdaýda ýani nime edilýär. Ýöne şunun ýaşyna diktatör sistemasında şu tamam. Doğru. näle düşündirilýär? Prezidentimize garşı gitýär diýip şu şeýle düşündirilýär da. Tamam. Mysal üçin ine Liwapda aýal maşgallar çykdy, un ýok, çörek ýok diýip. Olar prezidente garşy çykany bar. Olar çörek bolmasa çykýar. Ine şolaram ýani ýa on meşrutka taşýarlar ýa-da gorkuýarlar ýa-da un berýärler. O diýmek prezidente garşy da. Hawa ýöne listovka diýmek eýýän bir zat, ýani opozisiýa diýip bir zat anladýar. Eýýän. Ýöne hakykatdan hem şoň tekstini teretsem, men onu bütün dünýä gurumlarda ýiberdim, düşündirdim. Ine şu listovkalar olar gördi. Hiç bir kanun zat ýok. Bizde köp listovkalar bar. Bizde listovkalar bar, ýani Berdimuhammedow tanqidlap, onu keşfleri bilen zat ýöne olary biz başta edilmede biz akylly düşünýär. Oraya listovkalar tutulsa günü ýani muň jeda keterler. Ýöne şoň üçin biz birinji ýani listovkalar şol kanun esasyna şol konstitusiýanyň maddalaryny beýan etmek üçin etdik. Indi Peygamber geldi, peygamberdi, Allah berdi. Sizin aktivistiniz değil mi? Yok, bizim aktivistimiz değerli. Döwetede gatnaşyp nämedin? Yok, bizim aktivistimiz hiç wagtym değerli. Biz onu gepleşip geçirmedik, hiç talim etmedik. Sizin bilişiniz ýaly. Ara gatnaşykdatdy. Yok, 10 sentýabrda sizin bilişiniz ýaly biz Türkmenistanyna miting diýip ýani elan etdik. Ondan şulardan 2 sentýabrda bizim bilen kontakta girdi. 2 sentýabrda kontakta girip ine aýtdy. Şu ýaly etjek bolýan men gorlaýan. Men bir ýani adamlarym bar. Biz bu arada işläp gelýär. İşläp gelýär diýip Türkmenistanyň garşyna däl. Yok. Biz pikirlenýär. Ine şu ýaly täze döwlet bolmaly, näme bolmaly şu zatlar pikirlenýärdik. O diýmek opozisiýoner däl. Ine şol adam ikisine bizim bilen ýani telefon arkaly, telegram arkaly gürleşildi. 4 sentýabrda tutuldy. Biz onuň bilen bir 2 günne bir dogry gürleşebilmedik. Ýöne şol adam tutulan soň Türkmenistanyň aktivisti bolsun, bolmasyn biz ýani şunu gollap, muny çykarjak bolup köp hereketler etdik. Şu eger aktivistiniz däleken, onda näme üçin siz şu çykyşy edeningizde şu ine bizim peygamber geldi, Allah berdi aktivistimizi ine tuttular, näme etdiler, şonu o yalan günä ýönkep şonu türmäge bastı diýdiňiz. O zatlar kemmesem doğru. Ýöne siz şu taýda ine bizim aktivistimiz diýip çykyş edipsiňiz de. Dedim, bizim aktivistimiz nähili? Bizim aktivistimiz bolanlar, onu bizimle işleyen, bizde yapı gruppalar var, küçük ýeçekler var, topar gruppalar. O ýerde bizimle işläp gelýän, biz olaryň dokumentlerini, ýani pasport kopyalaryny, ýani barlap, köp zatlaryny barlap, onu ýerine barlap, ondan aglaýdyk goýas, aktivist diýip. Men haçan bizim aktivistimiz diýende, devletin aktivisti, bütün Türkmen halkynyň aktivisti ol. Ol aktivist. Ama aktivist der diýip bolan. Men devlete aktivisti diýemem o, sebebi ol bizde işlemedi, bizim programmalarymyz bilen o. 2 günde biz işleşebilmedik. Ýöne ol aktivist Türkmenistanyň içinde bir toparyň ýani hereket etjek bolýan aktivist. Ol aktif. Öz çykdy bize, öz nimedi? Ol Türkmen halkynyň aktivisti. Bizim hemmemizin aktivistimiz. Mysal üçin ine sinem aktivist. Ertesi bir zat bolsa men çykyş edemde men aýdam bizim aktivistimiz azat. Haçanla devlet aktivisti bolsa onu aýdam bizim devlet aktivistimiz ine şu ýaly bizim bilen ya şu doğrusu var ine azat. Sertemiz Dursultan Taganow bolanlar biz aýdýardyk. Dursultan Taganow
İstanbul ştabın yol boşatı, bizim devletin aktivist dip aýdýardy onu. Şonuň üçin men şu şekilde aýdýan her wagtdan ol aktivist bolan, o bizim aktivistimiz hemmämiz. Türkmen döwletiniň ýa içinden aktivistimiz. Biz içindäki watandaşlarymyzy gollamaly. Egerde bizim aktivistimiz bolan bolsa, onda bizim kopya pasport diýip, ýa barlyklaryny hemme zatdan ederdik. Ýöne bizim aktivistimiz, devletin aktivisti bolsa şolardan men gaty beğenirdim sebäbi. On tugurma jurist tejribesi we ýa köp zatlary dolu düşünýär. Ýene bir näme şu iki oğlan üçün pul yığnap advokat tutup näme etdiňiz? Emma näme üçin şu peýgamberdi, Allah berdi üçün şu pul yığnap advokat tutmadyňyz? Peýgamberdi üçin bu ýerde başgaça biz göreşdik. Biz pul ýygnamadyk ýöne ine men hemme zat aýdylamok ine şol maşgalatyna pul kömegini häzir edip dur. Ine şu men gürleşdim. Ýa-ni edip durun şo kömegi. Wagt geçdi de geçmedi de ol bizim aktivistimiz däl. Ine mysal üçin Aşyrov Didar we Döwran Kyçy bizim aktivistimiz debete. Biz pul ýygnaýardy diýer. Bu oğlan bizim aktivistimiz däl. Şonuň üçin şonu da şun ýa-ni çıkarmak prosedurasy başgaça boldy. Bu pravozащитниктер bilen ýa-ni täjrübe bermede bilen Türkmenski fond bilen biz köp işler etdik, işler şuları çıkarmak için. Biz advokat tutsak bolsa, ýa-ni maşgalatyna ýüzlensek, maşgalat diýdi. Birinjiden diýdim advokat, neme, jurist öýdi. Islenok, biz şonda da şolary tutun advokat diýdik. Olar advokat tutdular. Egerde şolary tut bilmedik bolsa, biz puluny kömek etjek bolduk, almadylar. Biz özümüz arkyň bolun, biz özümüz nimedir diýip, olar bize şoň kopýalaryny hemmesini aldyk, biz pravozащитникler geçirdik. Şo ýerde adwokatyň suwduň kararlary we ýazylan arzalar, geçirilen hemme ýa-ni diýişler hemmesi bar. Onu biz gördük, advokat bar eken. Şu Süleyman Tursunbaýew şu ölen oğlan şu wagtlar diye siz ona we şu ähli dünýä hukuk goraýjylaryna we Fransiýanyň prezidenti Macrona ýüz tutjak diýip söz berdiňiz diýe. Näme üçin ýüz tutaňyz okşolara diýilýär. Biz hatlarymyzy iýerdik hemme. Men iýerdim Akçaýa, Belý dom diýerde Senat. Biden'a iýerdik. Biz iýerdik ýa-ni Macrona, biz Ýewropa parlamenti iýerdik. Biz Amnesty International, biz ýa-ni Human Rights Watch şolary iýerdik. Hemme zatlary sebäbi bizde prosedura şeýle bir şu zat bolsa, şoň hemmelerini iýerýär. Mysal üçin ine şuň ýetişmedik, ertele biz täze bol hat iýerýär. Hemme velosport federasiýalaryna ýa-ni David Lapartiana ol bütün dünýä velosport jemgyýetiniň ýolbaşçysy, Ýewropa velosport jemgyýetiniň ýolbaşçysy, bir uly bir şäheriň meri, uly bir oblastyň ýa-ni deputaty, ondan başga da bu Respublikan partiýanyň agzasy. Ýöne agzasy däl bir ýokurda bir nimesi bar. Diýmek bu demokratik prinsiplary, öz adam hukuklaryny gatyn berýän adam. Şoň üçin ine şuň hemme organizasiýalaryna iýerdik. Mysal üçin Ýewropanyň velosport ýa-ni birleşigine o ýerde 7 sany vice-prezident bar. Ine Italiýada onunla hemmelerine iýerir. Ine şo ýerde Süleymanyň meselesini ýene goşup goýarýar. Sebäbi bu sport bilen bagly biz şolary düşündirýär. Egerde şu döwletde 14 ýaş sportmeni ýa-ni ýeňişde ýarşda ýeňin üçin öldürýän bolsalar, onu sizem ýa-ni şu sport meraperiýatlaryny geçireninde esasy adam hukuklary, demokratik prinsiplary, sport prinsiplary bolýan bolsalar, onu siz şu döwletde kanun bozulýan döwletde, şol ýaş sportmenlerini öldürýän döwletde geçirmenler diýip, şonu bu hata boş iýerýär. Düşündüm. Ýene bir näme siz şu Onun proseduru boýunça
Atçaya gidiyor, Macron hem belere gidiyor tebebi, onu ne işte? Yine hat geliyor, şu dosyalar yığınap bir ulu dosya oluyor her kimde. Ondan sonra onlarla gürleşme atıyor, olur tema, yani içinde ucu haberli. Siz geçen yıl bir gepleşiğinizde şu may ayınaça, şu indiki yılın may ayınaça, eğer men şu Gurvangul'unu ayırıp bilmesem bu yoldan çekilecek, o bu deyipsiniz de bir çıkışınızda. Geçen yıl. Yine diye indi may ayı geldi diye indi şu çıkışınıza ne mi diyersiniz yine? Siz aydıptınız yine men çekilecek. O bu karoçu eğer Gurvangul'unu ayırıp bilmesem deyipsiniz de. Katı doğru soru, men onu demedim, men ayrılmadım. Eğer bir devlete toporu bol, yani işleyip şu mesela çözülmedik, ayrılmadik, şu sisteman yıkılmadik, onu men lider hükmünde kıra çekilerim deyip aydıptım. Yadınızda olyanınızda. Yine şundan bir ne açığın gepleşiğimde men yine de aydıp geçtim. Men mayın sonuna çelli işleyen, mayın sonuna çelli yani bütün edilin işleri boyunca açıyordum beryen bir yıl. Yani birinci maydan birinci maya çelli açıyordum beryen ve şu yerde men öz yani neticesini aydarım. Öz yani alan kararımı. Ondan kararımı alanda da men halk bilen maslahatlaşan ve devletin ağzalar bilen maslahatlaşıp yani şu netice gelelim. Entek Halkı sığlayanız mı? ayın sonunda men aydarım. Men şoňgy aydarım. Halkı sığlayanız mı? Biz edýän işlerimiz näme? Öz bähmidimiz üçin edýänmi? Kim üçin edýän? Ben öz bähmidim üçin serdim. Mende hemme zat bar. Gaty kösendim, ine Fransaga gelip gaty kösendim. 3-4 işte işläp, uniwersitetde okap, biznes ýöredip, diňi O soralar hem gelersin. Okey. Serdim. Ben hemme zatym ýeterlik. Şu zatlary men gyra goýup halk üçin hereket edýän, Türkmenistan demokratik ýoluny goýmak üçin hereket edýän. Menin pikirimçe, men hormat goýansam edýän. Bolmasa men näçe edýän onu. Ben halka hormat goýup, günne men ýüzlerçe adam bilen gürleşýän şu meselede. Eger de hormat goýmaýan bolsam, ýa biriniň göwüne degen bolsam, onda maňa aýdardylar ýa efirde ýa bir ýerde aýdardylar. Böyle. Halk oda girse, siz hem halk bilen oda girer misiniz diye. Indi halk oda girse, ot diýäňiz näme? Egerde halk galyp ýürese, Ot bilende yanıp duran ot değil indi. indi men düşün, halk turup ýürese, ýa diktator garşy, biz barmasak halka kyn onu çözmän, hökman. Biz barıp, biz mümkinçilik, yani halk galyp başlananyň mümkinçilik biz tapas giýmeli, biz giýeriz içine. Biz durmaz daşynda, haçanda bu toror, ondan biz barar, biz öýle yani planlarımız yok. Biz bu ýerde men düşündirýän çykyşlarymda hatişne ýagdaýda halkymyz galyp başlatyn bir aşyk haýaty. Aktivistler goşup başlar, ondan hereketler galyp başlanda biz hökman barmaly. Sebebi şu parahat ýagdaýda diktator aýyrmak gaty kyn mesele. Onu bir taýýarlanan adamlar, taýýarlanan ýuristler bolmasa, gaty kyn mesele, onu bir kanlyk bolanok. Hökman. Onda näme üçin halky oda atýaňyz we şu bir kanun nämelere çykarýaňyz, mitinglere bir ruksatsız, nämesiz özüňiz hem gaty gowy bilýäňiz, ine köp ine Türkmeniň aglawasy Türkiýede, İstanbul'da. Ne şu taýda ine şu pandemiýa şu sebäpden hiç kili miting hem gurnamak ruhsat ýok hiç zadadan. Şonu bilýäňiz, bilip durup näme üçin şu mitinglara çağırış edýäňiz? Efendim, biz Türkiýede bir sany miting gurnadyk. O miting gurnanygda biz karşydyk ona. Biz 2 günlük şol çartda ul söwüşler geçti. Biz tankyd etdiler. Ay, siz hereket eden ok. Ine biz çykşak. Siz çykmasaňyzdan biz çykjak diýip ýa-ni şular bir topar aktivistler, devletten aktivistler ve başka aktivistler bir tankyd edip
bizi yankı katı bize davet ettiler. Biz ondan sonra yığınak geçirdik. Ştabda yığınak geçirdik de fikir ettik. Biz her koşulmasak, şunu öğüler gidiyor. Şunu öğüler gidenine yok var bir istoriya düşüyor şunlar. Şunun için eğer de halk şu tarafa gidiyen mi olsa, yankıyalı, o da gidiyen mi olsa, onunla bizim gitmeli. Şunun için biz çıkıp ayttık, bolya, biz boyun alıyat, sizinle gitmeyeni, biz boyun yat, yönü, şunu kanunlaştırmalı. Onun için ne etmeli? Onun için biz organizowany gitmeli. Kim organizator? Şul. Her kim aytçağı işini, her kim etmeli işlerini, her kim kaçan çıkış etmeli, baran soň näme çıkış etmeli. O Onu geçen hem olan miting değil o. 31. Jumat'ta çağrış ettiniz ha. Şu mitingi näme üçün çağrış ettiniz şu pandemiya döwründe? Näme sebebi näme diýdi? 30 yerine mi? 30 yerine 31. Mart. esas sebebi näme boldy? Eger de biz 30 yerine miting etmedik bolsak, onu biz Aşyrov Dedar bilen ýa-ni Döwran Klyçowy boşatmana mümkinçilik kyn boldy. Yok. Şonda da miting, hiçkili miting bolmadı. O tayda hemem şu öz aktivistleriniz hem çıkmadı o tayda. Hiç kim Yok, çıkmadı. Türkmenistan'a seyredim. Biz miting geçirenlerde şu yerde biz şu adamları yani pasradaş hükmünde şu rejime karşı görüşmen, şu rejime karşı yani listovkaları şu rejime karşı değil, listovkaları koyun için pasradaş hükmünde biz şoları koyduk. Eğer de biz şoları miting geçirmen, yine dım oturulmazsak onu şoları terörist ederdiler. Başka orada da koşup şunu terörist ederler. Biz şunun ağıtlarını tutup yine şunu adamlar boşaltmalı, biz günü emhemen kulluğunun yanına barmalı, bir kanun hiç şart etmediler, terörist değil, ekstremist değil, şunu dine konstitusiyanın esasına, konstitusiyanın maddalarını koyup, listovka koydular, o konstitusiyanın maddaları kioskta satılıyor, o konstitusiyanın maddaları yani meclise tasdik ediliyor. O hiç terörist zat deyip, değer deyip, biz şunu adamlar çağırdık, şunu gollan çıkın deyip. Tebebi şunun öýlerine gelenine birinci teröristler deyip geldiler. Birinci. Ýöne soň, yine biz şu ýaly çıkışlar eden soň, biz görkezden soň biz Aşyrov Dedar we Döwran Klyçowy görüşür, dakansa yine şolun ýagdaýlary peseldi. Bu indi terörist bolmaýar. Siz etjek bolsaňyz tebebi biz onu ýa-ni çıkışlarymyzda hem ýerde görkezdik. Ýöne biz dım oturulmasak, onda şu adamlar terörist olup gitmeye mümkün. Şol hopluğa ayırmak için biz çağırdık. Sonradan miting hiç zat olmadı. Da hatta sizin öz aktivistlerinizden hiç kim çıkmadı o tayda. Miting... Böyle onu koyduk. Yok, durun, ben aydın. Mitingde baran adamlar var. Şu yerde videoya surat alıp iyi verenler var. Şu yerden bak geçip bize can edip aydanlar var. Şu yerde yani yollar yapılıp yani nime koyulup, bariyer koyulup hem de bize gurur verdiler, hiç kim yoktu onu. Her kim daşından ayrılıp kaçtı. Geçti. Doğru aydı. Miting olmadı. Türkmenistan'da mı yani Türkiye'de? Türkmenistan'da. Şu eğer diye Türkmenistan'da olan bolsa näme üçin şu ya video yazısı yok şuların diye. Näme geçen yılan diye miting olmadı Türkmenistan'da. Geçen yılan diye şu yine 11. sentyabrda şu yine miting oldu, näme oldu, yine ken adam çıktı diye aytdı diye Murat Kurbanov yine suratan var, videolar var, yine göreriz hokman şu YouTube'a koyarız, näme deriz, halkın dikkatine yetireriz deyipsiniz, emma koymandırınız. Koymapsız şu videonu, şu suratları Türkmenistan'da bolan mitingi YouTube kanalınızda koymapsız. Emma aydıpsız şu var deyip videolar. Ne için diye koymadı diye. Eğer şu bolan olsa diye, ne için koyan yok diye. Türkmenistan'da geçirilen mitingler var. Edil bizim 14. sentyabrdan ayet başlanan mitinglerimiz, biz 14'üne çeli geçirmedik miting. 14'ünden ayet başlanan mitinglerimiz değil, adamlar kanalın boyunu geçirdiler. O bizim diyen yerine de barma. Şu yerin surat videoları var.
Başka da Nem yine üçün goyanok diye. men goýubiljekkä onu täze goýsam olar gün arystat etdiler. Olar mysal üçin geçirenine ýa-ni adamlar kanala baranna ýa ahranlara goýup ýolla ýa-ni habarlar berer ýaly kanalyň düýbüni etdiler ýapyp girdi. Ýürüte gürleşip daat edip ulu miting geçirmäne taýýarlyk görmek üçin şol geçirdi. Öz aradynda. Men bir näme Murat Kurbanov halkın şu mitinglere çıkmanı isleýär. Pandemiya bolsa da şu pandemiya seyretmen, şolara çağırıp mitinga çıkarmak isleýär diye. Emma özü näme üçin diye şu Fransiyada diye şu Türkmenistan'ın konsulluğunun önünde diye şu mitinglara diye çıkanok diye. Özü näme üçin halka diye görelde görezenok diye şu çıkıp näme edip ya maşgalası bilen ya 4-5 sany yanına Türkmen toplap mı şu konsulluğun önünde diye Fransa'da näme üçin çıkanok diye. Dedim. Men miting geçirmek üçin ýürüte Amerika bardym. Men şöyle geçirip gaýtdym. Houston'a, Washington'a iksan miting. Yok diye Amerika'dakini aytmasın diye. Amerika'daki diye mitingi onu organizat eden diye şu Marcan Muzaffer ve Dayzad'la o Murat Kurbanova değişli değil diye. Näme üçin özü diye şu Fransiyada diye organizat eden o özem bolya diye şu köp adam gerek değil. Özü bilen 4-5 sany şu eline plakatçı alıp diye näme üçin özü Fransiyada diye şu näme Türkmen konsulluğunun önünde näme üçin çıkanok diye bizleri diye emma talap ediyor diye ne çıkın deyip. Özü näme üçin şu bizlere görelde olsun diye. Düştüm. Men maňa ruhsat beriň jogap da kansa etmäne. İşte men Amerika baryp çykdym. Näçe kilometr geçip pandemiyada baryp ýa-ni geçdim şonu. 4 ýerde geçirdik. Owaň önüne, ýa-ni Atçaýyň önüne, Pasostanň önüne, Houston'da geçirdik. Fransa bir uly döwlet. Bu ýerde men ýaşaýan ýerimde konsulsa pasosta ýok. Mysal üçin bu ýerde türkmenler ýok. Türkmen ýok. Mende ine maşgalam bar, başga türkmen ýok. Häzir sizin ýaşaýan ýeriňizde konsulluk ýok, dogry dälmi? Türkmenler ýok. Emma şu Fransa döwletinde bar türkmen konsulluğu, dogry dälmi? Ýok bar. Ine mysal üçin diýär şu Fransadaky konsulluk ýakyn diýäçin Amerika barandan göre. Amerika birinjiden meni çağırdylar. Men şoňa bardym. O ýerde de baryp ýöne tomuşçy bolmadym. O ýerde birinji katarda çykyş etdim. Ýani ikinji ine mysal üçin men Fransada miting geçirmäne taýýarlyk görüp ýördüm. Nesip bolsa ine şol Velotrek we Kubok Davisa boýunça biz miting geçirjek. Şoň taýýarlyk görüp ýördüm. Şoň üçin näme geçirmedik? Adam ýok. Mysal üçin Türkiýede geçirmek näme üçin men haýyş edýän her wagt adam köp. Miting kaçanda bir adam одиночный piket bolýa ýöne одиночный piket men geçirýän. Ýöne miting bir adamyň sany gerek. Ine häzir nesip bolsa biz taýýarlyk görüpdiz. Men adamlar ýygnapdyr, tapdym. Şoňy geçirjek. O türkmen halky menden haýyş etmese o men planım. Yani men prinsipim men geçirýän şonu. Ýöne Fransada türkmenler az. Şoň üçin şu Fransada miting geçirmek ýa-ni olar ýaly netije berenok. Mysal üçin men şu ýerde jurnalistler gepleşip geçirip ýanlandyrsam bütün dünýä muň efektiwnesy gatyly. Men baryp miting geçirmäne. Eger de adamlar bar bolsa hökman geçirir. Regular geçirir. Ýöne şonda da biz ine häzir taýýarlyk görüpdiz. Men onu aýtjak geldim. Türkiýe bardınız diye geçen yıl Türkiýe bardınız diye näme üçin şo taýda diye miting üýtürmediňiz diye. Türkiýe barandamy? Ha, geçen. Ine dedim, men bir ýere barsam menden adamlar gaçýar. Mysal getireyim. Amerika barýan. Amerikada men baran şehrinden adamlar başga ştata algap, şöyle surat video alıp Instagram'a goýýarlar. Erteki günü pasosa soranlar ine Gurban Felkti mitingde gatnaşdymmy? Ýok, gatnaşamak. Ine seýdim men şo güni Instagram'da başga bir ştatda boldum.
Şu ýaly men Türkiýe baranda da mysal getireýin, ine biz Aksaray bardyk. O ýerde adamlar gaçýar. Ýa goşuljak, ýa gorkýar. Men şu ýere baranda esas maksat miting boýunça däl, esas maksat şu Taganowanyň çykyş boýunça bardym adwokatlaryň ýöne irden akşama çelli, ýa-ni 9-dan gize 1-e çelli duş, ýa-ni adamlaryň duşy bir toparlar bilen duşup geçiriş, ýa-ni duşlar geçirdim-de. Men başga wagtymam bolmady. Ne İstanbul'a görmänim, ne aylanmana, ne de ýa-ni başga da etmänim. Şo ýerde adamlar men baranda o wagtlary adamlar dürli topardy. Men olar mitinge çağırdam, olar gelmeýär. Şeýle o ýerde bir topar bardy, bir 50-70 adama goloý. Şolar öýler çykýan mitinge, olar ýa-ni halkyň adamlary öýlerine diýär. Bular ýa-ni şol garşyňdaky suraty soýunyna ura diýär, bu tarapda suraty düýeje ura diýär, bu tarapda suratam, ýa-ni şu şekilden alınan suratam, maňa ura diýär, biz ine miting geçirdik diýip, hem oppositsionýerler bir geçirdik diýip aýdýarlar. Ýöne hakykatdan ham ol gruppa awtonom öýü işleýän gruppa. Hiç kim ýa-ni hemmeler bilen gatnaşýan ýöne öýdüçe. Men şolar bilen duşdum. Miting boýunça beýle, soraw boýunça guruluşdyk biz. Ine öýler hem aýdan. Şondan men bir dada düşdüm. Şol adamlar olar hiç il opozisiýa degişler öz başdan adamlar. Men şolary diýdim, siz döwletiň aktivisti bolýaňyň ýa bolanok. Ýok diýdi. Bolunma gurulmy tordy. Men öz aktivistlerimi tapar, men öz ýa-ni biz öz pikirlerimizi alşýan, bizi agzak boljak bolýanlar tapar, biz özümüz ýöräs, problem bolmaz diýdim. Şo ýerde adamlarym ýokdy. Ýa-ni mitingde çykjak adamlar geçirýär. İnni başlady şol atlar. Yurdun içinde näme üçin diýe gan döküşik bolmaly diýe. Siz şu bir çykyşyňyzda aýdypsyňyz, o 20-30 gün ýene gan döküşlik dowam eder, näme eder, o eder, bu eder, näme üçin diýe gan döküşlik bolmaly diýe. Serdim, haçan biz parahat ýolda gitsek, ideal ýagdaýda biz 10-30 adam galar, ýa-ni parahat ýolda çalışyp biler. Bu ideal ýagdaý. Ýöne hemme zat bolup biler. Biz bir zat düşünmeli. Mysal üçin beýleki döwletiň terjibesini seretsen, ine Belarusiýa seredeliňde 200 000 adam çykýar, 300 000 adam çykýar. Şu çakarçyly men ýalňyşmasam 4 adam öldürüli. Onun gan döküşlik. O ýerde ideal ýagdaýda köp adam çykdy. Şol ýa-ni parahat metodda geçmeli. Ya Ukrainany alyp görün. 110 adam öldü. Ol bir näme diýjek? Rejime bagly, bizim hereketimize bagly. Eger biz agzy bolup köp bolsak, onda gan döküşlik bolmaz. Egerde biz köp bolup rejimem ölünçe atışak, nemetçek bolsa, onda mümkin gan döküşlik bar. Ýöne on jenaýat aýratyn bolşan. Etçek jenaýaty, şunu edýän bolsa, ol jenaýat iş. Onu prognoz et bolanok. Dip bolanok. Ýöne ideal ýagdaýynda, ýa-ni hakyky bolmaly ýagdaýynda biz haçanda 10 000 barsak, bulu kaç gider. Sebäp 10 000 barsak diýip biz durmaz. Har gününden ýa-ni köpelip şol gatyly ýa-ni sana galar. Biz haçan hereket etmeli. Biz birinji ýygnanmaly. Biz birinji ýygnanmaly 5 000, 10 000 adam. Haçanda 10 000 ýygnasak, ine şonda herekete geçer. Herekete diýmek, ýa-ni biz köşke barmagy geçer. Ine şol 10 000 adam bolmasa, köşke 500 adam bilen 1000 adam bilen baranyň hiç biri ýa-ni manysy ýok. Ýa-ni 200 adam ýa 50 adam galdyrjak bolup sinaşardy. Biz adamlar taýýarlaýar. Haçanda hatişne eýem çykyp gruppalar çykyp başlasa, onu biz diňe birleşdirmek bilen bolar. Yollar açılsa Türkmenistana gidýäňizmi diýe şu halk bilen şu yola düşer misiniz diye. Serdim. Men Türkmenistana gitsem, doğru aýtmalar. Onu men tutarlar. Tutarlar diýip tutup ederler. Doğru değil mi? Maňa hiç kim içinde bir aktivistam kömek edilmez. Ol hakyky da. Yani ine mesal üçin biz 10 000 bilen barýar. Ine 10 000 bardyk aeroportda. Ine 10 000 bolup bat bolany.
bir samaryotun yani 250-350 adam tığya. Yine goy diyeli 2 samaryot bardy. 700 adam. Yine şu men tutsak etseler, yine men bardım şuna bilen. Onu men tutsakda bolan 700 adamdan hiç netice bolmaz. Näçip ol erwetde olara yol vermediler. 700 adamı bu akyn yani qıra çekerler. Ya güç var da. Polisler yani MHM'ler, mesela şimdi MHM 9.000 adam, polisler 18.000 adam. O 700 tane adamı qıra çekerler. Edilecek adam olmaz. Biz kaçan baracak şoň üçin? Biz barca kaçan da hati işine kalıp başlatalar. Biz gözümüz yetse onu biz bararız içine. Barıp şolary ýa-ni üýüşdirip, birleşdirip öňüder ýani. Sebäbi halk özü turup hemme zat öz oňurundan. Onu da dogry diýmeli. Sebäbi onuň ne tejribesi bar, ne de ýa-ni içinde adamlar bar, liderlik ýa-ni özlerine alyp biler ýani. Ýöne kiçik liderler bolar. Şol halky üýüşdirip müňe eltmek, 5 müňe eltmek, 10 müňe eltmek. Ýöne soň başga etap başlaýar. Köşkün yanına barıp şo ýerde beton ýaldyryp protest manifestatsiýalar geçip adamlar çağırıp şonu ýa-ni 20 000, 30 000, 100 000lerçe köperilip on soň biz şol nemeni aýrmaly. On bir Yani o ýerde lider bolmasa, bir belli bir ul lider bolmasa o bolmaz. O men baryn ýa beýleki bar, hökman bir bolmaly. Orazy näme terrorist diýip bilýäňizmi? Siz üçin näle görýäňiz şu oraza garaşyňyz? Orada garaşym meniň pikirimçe ol bizim hereketlerimize köp ziyan getirdi, kömek edenden diýip pikir edýän. Agdalyk saldy. Halkyň arasynda, opozisiýonlar arasynda. Men şoňa hiç düşünmän galdym. Meniň pikirimçe ony manipulasiýa etdiler. Ýoksa indi şoňa näle diýsem eken bir näle gözde seretýäňiz? Bizim vatandaşymyz näme gözde serdiň? Bizim vatandaşymyz diýe vatandaşyňyz bolsa diýe şu näme şu Maksat Bayramç diýe zaýawlene ýazan wagt diýe näme üçin diýe şoňa garşy durmadyňyz diýe o Maksat Bayramç näme üçin ýazýan? Yazmady, aýtmadyňyz diýe ýa şoň ýaly. Serdim, haçanla ora ağır ýagdaýda diýmek ýuridik taýyň ağır ýagdaýda aeroportda, deportasiýon lagerde däldi, neutral zonada bolundy. O ýerde ýene sen bir ağır ýagdaýa düşýän, mysal üçin, logika tarapdan sen kömek soraýan. Ýa-da umumyň kömek soramasan beýlekler atak eden o. Töhmet atan o. Olum kim bir hereketleriň ýolbaşçylaryny. Şu hereketleri duracak, olup bir ağrı yıkılacak ol. Edem oğa. Ol bir. İkinci, näçip ol adama maksat saparmaz men hiç wagtym bolmady. Men günay diýen, hiç wagtym. Ol adam bizim üstümizde arda ýazdy. Bizim Türkiýedaky, ýa Kiprdaky fondumyza ýürite Kipra var, ýürite şo ýerde spesialny gulluklara, ýa-ni MHM gulluklarına, ýa-ni Kiprň arda ýazdy üstümizde. Yine şu teröristler eýýär. Şondan soň men şol adama inanamam. Yine ol näme bolsa da bir adama näçip oň ejetine söýýär. Näçip oň aýtjak zatlaryny aýdýar. Näçip men DWT lider hökmünde şol adamyň ýürite eden günäsini bir gerekdir. Näçe günler eden günäsini men ýapaýyn. Men şoňa çelde inanam. Şuny bir ağdan yumdurmak üçin, şunu bir normalny ýagdaýa salmak üçin, agyr ýagdaýda birem o kömek etjek bolýar. Men täjrübe aljan etdim. Siz şunu bilen habarlaşýarmy? Hawa. Anla durda aýtdym. Hawa men dogry kontrol edýän üçin. Gaty dogry. Ýok, Gülbeg Metwa o hemme kömek edýär. Maňa adam kömek edýär. Oraz adam hemme jogap bereýin de kıyın. Men şonu haýyş etdim ana durdudan. Olar ýa kontrol edýän bolsaň. Şoň aýdym. Şu agyr ýagdaýyndan çyksyn, gerek bolsa bizim hat bereli, biz resmi taýdan, biz bereli tasdiklan şoň ýa-ni problemalaryny çyksyn. Ondan näme diýse şonu diýsin. İşimiz ýok. Ýöne şo ýerdäki oturanyny bize çykyş edip, bize mecbur etdiýe, bizim çykyş edip ýa-ni halkymyza düşündirmäni mecbur etdi.
Yok, Biz o üçün onu garaşdyk, de köşeştirip bolup. Hä, bir mi? Üçün garaşdyk, köşeştirip şonu. Şuraya hereketler eden soň, ol öz bize garşy günne çykyşlar eden soň, sen agyr ýagdaýda otyryň, ýuridik taýdan, sana kömek gerek. O bir kanallarda çykyş edip töhmet atdy bolsaň, oňaýdan atdyr hemmeti ýaly. Ine şoň üçin men 3 gün garaşdym. Murat Kurbanov. Yani şu fayda Maksat Bayramçyň ýagdaýyny. Maksat Bayramçyň ýagdaýyny men gollamy. Şoň ardaýalany. Ýöne on personal işi. Şu ýerde politika ýok. Şu ýerde şahsy da. Şahsy diýmek şu adam şahsy şoň ijetini degdi. Bu ýerde politika ýok. Men näme goşulaýyn? Kaçma politika mysal üçin? Haçanda politika. Şu adam on şahsyna degmedik bolsa, ejetine degmedik bolsa, maksat Bayramçyň şunu ardaýatsa o politika. Sebäbi bu adam agyr ýagdaýda muňa kömek etmeli, bular muny ýanky ardaýalyp aýdýar. Ine onda men goşulam sebäbi siýasat taýdan bu gaty nädor hereket. Howa dogramyk şahsyna diýipdir diýeli. Emma men jonuň şahsyna degem okşo Murat Kurbanov. Ya sögem okjaň edip umuman görmesem. Maňa näme üçin bu arza ýazjak bolan, näme etjek bolan her hili bir näme tapýar şuňaly da. Men onu habarym ýok. Egerde siziň üstüňizde şahsyna arda ýazýan bolsa, onu bize aydın biz aydar sonra biz çıkış edip hiç kime aydıp näme. Yo aydın biz çıkış edip aydar. Ine häzir aýdýan men. Yo. Maksat Bayramçy ýüzlenýän. Siz bizim vatandaşlarymyň üstüne arda ýazmanyňyzy goýun. Yo ýazy bersin ýazsa men o nämeler. Egerde bir hereketiň lider bolýan bolsaňyz, siz egerde şu bizim vatandaşlarymyza kömek edýän bolsaňyz, olar ýalňyşar. Ine seredim. Ora bana bir toparda at diýdi, ýalada atdy. Menim onuň üstüne arda ýazyp, benim et bilýän ýok. Edem zok sebäbi bizim vatandaşymyz, on ýanky manipulasiýa edildi, ona bir diýdirildi, ýa ýene bir zatlar edildi mümkin. Men habarym ýok, şoň üçin bolýar diýip gyrat çekdim. Bolmasa men onu özüm arda ýazyp edilýärdim. Bolýar diýip sebäbi men şahsyma degmedi. Bu diňe men edýän işime, ýa ideýalaryma tanqid edip degdi. Men siýasat tarapdan edýän işime. Ine şoň üçin maksat Bayramçy ýüzlenýän şu meselede haýyş bizim vatandaşlarymyz eger şahsyňyza degmeýän bolsa, ejenide ýa-ni maşgalaňyza degmeýän bolsa, onu bu zatlary siýasat tarapdan gepleşiklerde açyk efira ine açyk efira çağırdy. Ine geldim. Bizim plaşatkamda getirdik bunu. Ine jogap berip otyň. Maňa şo soralar gowy bolsun, erlet bolsun. Men ýokman jogap bermeli. Kakamrat soralar bilersiňiz. Kakamrat Hydyrow dewletin liderimi şu? Kakamrat Hydyrow dewletin bir lideri. Lideriniň biri. Ol näçe lideriniň biri diýip hatap edilýär. Sebäbi Kakamrat Kurbanov menim bilen şu dewletini açdy. Biz açdyk. Biz ýene de häzirden 10 adama goly goşdyk şoňa başda. Biz gollap ýanky programmalary kömek edýän adamlar goşdyk. Şoň üçin ol bir hem asnawatel hem lider hökmüne çykyş edýär. Öz kanallaryny hem ýerde ýöne esasy resmi taýdan haçanda gepleşikler bolsa, resmi taýdan haçanda gol çekmeli bolsa, men lider hökmüne gol çekýän. Ýöne ol men ýaly ýa-ni liderleriň biri çykyş edýär, aýdylar, pikir edýär. Näme üçin şu Kakamrat Hydyrow ine hukuk goraýjylary asylýan, nämeleri asylýan, näme üçin şolara diýýär? Kakamrat Kurbanowň öz pikiri bar, öz haqqy bar diýmeli. Men onu diýýär. Ýöne şurada bir bellek geçirdim. Ine mysal üçin bizde jemi 3 tane hukuk goraýan gurumlar bar. Siz şu meseleni başladınız, men şunu düşünýän. Men pikirim näýil? Serdin geldi Kerizowa. Näçe adam çykardy şu hukuk goraýan guruma da o. Näçe adam çykardy? Barmak basyp bir adam bolaýmady, meni tanıdy. Instanyň içinde hem çykardy o. Men gowy tanaýan men o ýa. Mümkin, men bilen okşony. Men bilen. Näçe halkyň öňüne jogap bermek. Ine biz hukuk goraýan gurumy, biz ine size kömek edýär. Ine siz şundan sersap bolun. Ine siz şunu edeniňizde hökman adwokatyny bir düşündürşerler. Şunu gurdu.
yani hareketler bolmaly. Men şonu görem. Ine tercüme bilmedi o. Misal Köp, üçün. köp çıkışlarında köp düşüntür ya. Men az onun çıkışlarına seyrediyen näme düşündüren yerler var yine. Şu Türkmenistan'ın içinde şu alıp çıkan adamlar var şunun şu Seyredim. çıkışlarında. Alıp derdi şu. Może siz dinleyen değilseniz çıkışlarını. Seyredim. Ine näýeli hukuk goren gurumlar näýeli işlemeli? Diňe çıkış etmeliler, diňe ýanky press etmeliler. Gitmeli, görmeli, barmaly. Ine tercüme bilmedi barýan atulykya. Bunu adamlar bilen duşup niýede kanun bozulýan bolsa, ýa materialy alyp gürleşip maslahat berip gaýdýar. Edýär. Men diýjek bolýanlarym bular gaty aktiwinde. Bulary tanqid etmek, bizem tanqid edýärler. Näme bular tanqid etmeli? Ya bular ýürüýte bilişden adamlarmy? Sebäbi bizim ine politikada edýän işimiz biz dogry bitirýäs ony. Gerek bolsa mitinglara barýar, gerek bolsa Öyle tankit etsin etmesin yöne o Murat näme kim Kakamurat Hıdırov o padrat hemme näme даже şu Nurmuhammed Hanamov adam ine şu yaşula men уважением çeksiz de ine şu Nurmuhammed Hanamov var. Даже şoňa çıkıp dil ýetirip otyrda o. Näme üçin ine? Onu Kakmarat Kurbançysyň özünden soraýyn. Men size jogap bereljekler. O bana zeredin ine şu devletin lideri doğru değil mi? Şonun gürleyen gepleri, nämeleri şu devletin toparına şu bir ısnat getiriyor, biliyorsunuz mu? Egerde Kakmarat Kurbançy şu devlete topardan ısnat getirýän bolsa, ine serdim. Hanamov Döwlet Bayhanyň kanalyna baryp şu ýerde bizi tanqid edýärler. Bir güne töhmet atýarlar. Şo ýerde oturup hobo diýär. Ol ýanky ısnat getiren okmuşmy? Yok. Näçe ol şul edenine bir güne näçe Kakmarat şol aýdanla o günäkär bolýar. Kanalımızdan çıkış ediyen ben ya birine Dedim. Senin ine alanyň Hanamov, ine Hanamov diýäňiz-de. Hanamov mitinglerine gatnaşýarmy? Ýok. Hanamov hat ýazýan bir ýere? Ýok. Hanamov näçe Döwlet Bayhanyň Yok Hanamov. ol Şatlyk Şyhyýewiň barýan ýerine çıkış edip, ýanky çıkış edýär. Näçe? Aga böyle Şatlyk baran yerine çıkış ediyen bolsa benim sotayda çıkış ediyen. Sana da soraşam. Aslında teklif ediye baryan çıkış ediyen gürleyen tamam. Onun näme ine? Например, şu Şatlyk Şyhyýew sotayda çıkış ediye diýäňiz, doğru değil mi? Eger şu Şatlyk Şyhyýew hemme bilýär, şu sistemaň adamı, diktatura sistemaň adamı şu. Doğru değil mi? Tamam. Halkın ömünde hemmesem bir çıkış edip näme edip bilýäňizmi bir halkta bir näme motivasiýa döretişi gerek. Döwlet bayhany näme üçin şu näme bilen çıkış etdi şu Şatlyk. Men bilem o. Потому что şonun geplerinde tutup näme edip näme etmek üçin ýöne tuttu onu gepinde. Näme üçin diýilende şu eger diktator sisteminden gep gitse bir hili näme edip goýýar. Nişan berýär. Gürlejek del gorkyan diýip. Ine halka şu zatlar görezmek üçin çıkardı şonu. Tamam. Men hem soňky çıkışymda aýtdym. Men diýdim şonun edýän çıkışyna diýdim. Nägile diýdim. Näme üçin diýilende şu eger şu Gurbangulynyň nämesine şu diktator sisteminden gep gitse bolgusuz soralara jogap berjek del diýär. Benim şu wagtdan çıkışım edwam aýtdym şu Döwlet Bayhanyň özüne. Men nägile diýdim şonun çıkış edip näme diýende. Şu ine bu taýda o näme o Hanamov çıkýar diýäňiz Döwlet Bayhanyň kanalynda onun kanalyndan näme bolupdyr? O wes halkyň kanaly o Murat Kurbanoviç. O Döwlet Bayhanyň kanaly däl o. Menim pikirimçe siz berde sizin pikirini ýanlışlap düşündireyim. Onda näçe siz Türkmen pasolşasyna gidip Moskwada olar bilen gepleşip geçirip çıkış eden okşar bolýar. Olan bir adamlar, olan vatandaşlar näçe Döwlet Bayhan hiç wagt Türkmen rejimine garşy görüş görenok öz kanalyna. Näçe diňe töhmetler atýar. Bile dag atýan töhmetleriň birem dogry däl. Ol
$500 dağı aydanna üstüne gülüsün gelýär. Sebebi şu zatlara, elementar zatlara düşünmeyen adam, o nähili halkın kanalı bolýar. Ol halkın kanalı bolýan bolsa, onu halkın awragy gaty açar. Ol halkın kanalı däl. Ol döwlet baýhanyň kanaly. Birinji. Ikinji, haraşo, bir gedek şahatlygy çağırdın, gürleşdin, düşdün. Näçe sen ikinji gedek, üçüncü gedek çağırýan, gürleşýän diýmek, sen şoň alyp barýan işini golýan diýmek, sen şol umum siyasata goşulýan siyasata. Şatlyk Şehiýew nähili adam? Şatlyk Şehiýew ýa-ni ýürüýte Türkmenistanyň rejimini gollamak üçin hemme opozisiýonlara garşy hereket edip bir biheppe medeniýetli adam. Bul hiç tarapdan gaýdanok. Ýa-ni hiç hili moral taýdan ýa hiç hili medeni taýdan mun hiç hili limitleri ýok. Ine şu adam bilen siz çykyş edip şol adamyň çykýan ýerine siz baryp çykyş edýän bolsaňyz, onu siz göl gidip pasolsa baryp şol bilen gujuklaşyp çykyş etmeli. Olum şolda onu näçe hanaf anlary bar onu. Bir zada ýalňyş düşünýär. Mesal üçin size aýdaýyn. Bir topar opozisiýonlar Saparmuradov şu ýere bardy, men şu ýere barjakka çykyş edemok diýip Hanamov öýüz aýdýar. Saparmuradowyň bar ýerine men barjakka. Anýamçy Şehiýewiň çykýan ýerine barýar. Ne şoň üçin Kakmurat Hıdır şunu ýa tanqidliýär. Eger siz politik bolýan Fayda pričom şatlyk Şehiýew. bir minut. Adam öz işini edýär. Ýok, maňa söz berin, oňa siz görler. Öz işini edýär. Tamam, Murat Kurbanow. Ha bu taýda ýa bir bu geldi men çykjak da. Ine häzir özüňiz aýdyp otursyňyz şu näme? Maksat Bayramyç ine häzir şu negativ pikirleriniz var eken, şu Maksat Bayramyç barada. Emma şu adam sizin kanalyňyzda çykyş edýärdi, dogry däl mi? Näme üçin çykyş edýär onda sizin kanalyňyzda şu Maksat Bayramyç? Men inni Näme üçin? ine soru berdim. Men ýa-ni aýdýanymy guturaýyn, ondan sizin soruňyza jogap berin. Sebebi bir urlada beýleki durmaly. Men jogap guturaýyn, ondan siz maňa soru. Hadi. Egerde Hanamov özü lider bir, ýa gurman lideri. O siz ýalylar. Onun düşüncesi has ýokary. O bilýär, şu ýere baryp çykyş edeninde, şul Şehiýew bilen günle çykyş edýän adamyň ýanyna baryp çykyş edeninde, onda sen şular gollap, şun kanalyny östürer ýaly, şunun alyp barýan işine kömek edeni bolýar. O zatlara sizden gowy düşünýändir. Ol bir ösün opozisiýon lider, ösün bir politik. Ol pasolşulda işleyen, hökümetde işleyen bilýär o zatları senden menden gowy bilýär. Näçe? Maňa ruhsat berin, kyn görmezseniz. Ya da siz aýdyn, men görmeýin. Bolýar, aýdyn. Bolýar. Näçe şulardan şu ýere barýar. Men pikirimçe, ol bir недальновидность и ýalňyşlyk. Ol mysal üçin siz şonu edip bilýärsiňiz, sizin mümkin tapawudy görüňiz, ýöne şu politik edýän adamlar tapawudy görýär. Mysal üçin, näçe men egerde Türkmenistan pasolşasyna barsam, şu ýerde çykyş edip, şular bilen press release geçirsem, men üstüme tanqid ederler. Näçe men Şehiýew bilen gepleşikler gurmasam, men tanqid ederler. Näçe döwlet baýhanyny tanqid etmediler. Näçe ol şunu golýar, näçe oňa reklama berýär. Näçe şu hemme aktivistlara bizim watanymyza garşy, watandaşlarymyza garşy görüşýän adamy gollap hergedek çykarýar. Haraşo, bir gedek çykardym, düşdüm, ýetiripli bolýar. Onu ýöne çykaryp, bahana tapyp, zat edip, näme gerek? Ol näçe şonu edenden ýa-ni rejime garşy görüşýär. Näçe Hanamov şunu ýaly nimeler baranna oň düşünjesi gatyly. Şu ýerde $500 ine Murat Kurbanow bermeliýenne bul ol adamlar şöyle gepleyen adamlar ine korrupsiya şu ýerde adamlar terden pul berýär adamlar pul bilen çykarjak diýäni näçe akylly, paýhasly hemme zatlara gowy düşünýändan düşündirenok. Murat durun Murat Kurbanow beý diýmedi. Murat Kurbanow diýdi. Haçan adamlar 2 ay ýa-ni manifest mitingler gatnaşyp şolar kösenini öz maşgalatyna çörek eltmeýänne şolara ýeňiş bolanyny büdjeden pulunyň kompensasiýa hökmüne şolar berer diýip ýa-ni boyun aldy. Onun programmasyna bar
korrupsiya däýse, korrupsiya bolanda sen makinasiýa edip pul gazanýan. O ýerde bizim elimizde pul düşenok. Hökümetden gün adamlara gidýär, watandaşlarymyza. Bu sizin düşünýän zadyňyz ýaly däl diýip näçi hakykat aýtmady. Näçi otyr howa diýip aýdýar. Ine sonra şonuň için adet boldu. şonuň için Kakrat Kurbanç muny ýa-ni tanqidliýär. Indi maksat baramyş. Biz haçanda miting protest geçiremizde bizim düşmanymyz gelse-de, düşman diýenim şyhifde, ýa-ni bizim pikirlerimize dogry gelmeýän, gapdalla işleýän partiýalar, hereketler bolsa-da girsin. Şol maksat baramyş. Diňe bizim ýa-ni nemelerimize gelýär, protestlerimize. Onu çatdan biz aýypdyndyk. Şoň üçin onuň bilen başga hiç bir kontaktam ýok. Hiç hili ýa-ni gepleşikler geçirem ýok bizim kanalymyzda. Diňe protest gurmamyzda öýle limit ýok. Kurbanov. Adam gelip. Maksat bayramymyz şu protez olsun, tapa diyor onu. Şu gruppa girip şu protez etsin ya çıkış etsin. Onu tapa oldu näme? Yine napример, Allah Murat Rahim bilenem şu çıkış etti şatlık çıkıp. Ondan näme için siz hem çok näme Allah Murat Rahim kanalınıza gelýär ya o sizin kanalınıza siz barýaňyz. Bastoy primer şatlık çıkıp. Ben düşündireyim. Allah Murat Rahimov haçanla şoňa çıkış edende bir gerek çıkış etdi. Şoň kimdigini beýan etdi. Boldy. O ýerde muny ne gorlamady, ne muny kritik soralar ýüzüne berdi. Ol adam jogap bermedi. Indi seredin Döwlet Baýkanyň kanalyna. Döwlet Baýkany bolgan, oga onu. Ýok, muny gorlamasa da bir gerekde, iki gerekde ýön çağırıp ýatyr, gülüşip ýatyr. Dost olup barýarlar bular. Çağıran o Bu adam komentariyada yaz ya menem gireyim mi deyip soraya. Liboy näme jotay. Bana da ýerde komentarda şyhyp, gireýin diýip. Siz kabul edeniz ok sizin o öz işiniz doğru değil mi? Siz Doğru. kabul edeniz. Yo, men kritiklerin işim bol. Sebebi şulardan bizim aktivistlerimize karşı uğraşıyor. Men şuna karşı uğraşıyor. Goş yaşonu şotaya. Halkın sorağı var diye. Halk şotayda sorağı veriyor. İndi Şyhyp rejim gollap, rejim üçün işleyen adam halkın sorağı var diýip onu taryan bolsaňyz, onu menin pikirimçe Döwlet Baýkan öz pikirlerini çalışmaly. Sebebi şul adam hiç wagtdan halkın bähwidini goranok. Diňe bir adamyň bähwidini, bir adamyň sistemasyny gorýar. Şonuň üçin bu zatdan tapawutlar bar. Haçan Döwlet Baýkan öz gepleşiklerini geçirende o manisi başka. Bu diňden manisini. Allah Murat geçirende manisi başka. Allah Murat öz çıkışlarına rejim näme çüýlýär? Han Döwlet Baýkan çıkışlarına rejime bir zat diýärmi? Ýok. Kelden diýip alap goýberýär. Şoň tapawudy. Gatul tapawudy bar. Allah Murat Rahim hazır şu çıkış edene pasport näme diýip de gol toplamaly näme etmeli. Öň şu pasport meselesi ýokdy. Hazır şu näme üçindir gozalýar şu pasport meselesi, miting näme şolarda öňüne 30 ýyllap şu goz almady şu meseleler. Hiç kaçan. Indi hazır şu nämeler bolýar. Näme üçin? Näçip 30 ýyllap bozulmady, men size düşündireyim. Terdim. Opozisiýada iki topar bardy. Bir topary, esas topary, esasy. Korrupsiýada pul oglap gaýdan adamlar. Bir korrupsiýada pul oglap, ýa-ni ministr, zamministr bolup işläp gaýdan adamlar, olar hiç wagt görüşmedi. Olar diňe ýene öňkü postlaryna gelmek üçin görüşýär. Olar halk üçin görüşmýär. Şoň üçin görüşen bolmady. İkinji adamlar olar ağırlyp, olar ine jurnalistler, yazıcılar ve kiçicik opozisiýon topary. Hakyky hökümetde işlemedikler, rejime gulluk etmedikler, rejimi gollamadyk adamlar az boldy. Häzir bizim esas maksadymyz şol soňky bir ýylda rejimi hiç wagt gollamadyk, hiç haçan işlemedik adamlar, sada adamlar bilen galyp biz opozisiýon hereketler dürüp otyrys. Ine şoň tapawudy bar. Şoň üçin güýçler olar tarapdady, indi güýçler başga tarapa geçipdi. Demokratik halkyň tarasyna geçipdi. Şoň üçin olar 30 ýyllap görüşmedik diýsek ýalňyş bolar. Olar görüşdiler. Ýöne olaryň görüşi ýa-ni näme diýsem, azyjyk da. Mysal üçin Abdukuliýew görüşdi. Onu görüşmedik bolanok. Ol çıkışlar etdi, zat etdi. Hanam görüşdi, onu da diýip bolanok.
görüşdi. Ýöne olan görüşleri yeterlik bolmady. Ýöne olar halka galdyryp bilmedi. Murat Kurbanov. Şu nämenin şu ne geldi keriz bu arada bir näme boldu da ine şu hazır hem yatlap geçtiniz. Emma şu adam şu Türkmenistan'dan neçenci yılda geldi şu 2015 mi eğer yanlışmayan bulsam. Yöne sondan beri şu geleninden şu divizyona başladı. Hareket edip başladı şu diktatör sistem bilen göreşip. Emma son kuvaklar yine şu nämeler çıkıp başladı da yine devlet deydi, beylekler şu. Bunlar son çıktı. Yöne geldi kerzi öňden beri göreşiyor. Geldi şu siz yine Fransa'da şu neçenci yılda gaýtdyňyz? 2002 mi? Doğru değil mi? 5. 2005. Yine siz näme için yine şu wagtdan çıkıp näme göreşmediňiz? Men Ya Kakamurat Kudyrov ya yine kim? Maksat Bayramyç, Allamurat Rahim. Näme için? biz sebebi beýleki adamlar bilen baglanyşymyz ýokdy, argatnaşyk ýokdy. Mysal üçin men Türkmenistanyň Näzirem ýoga. ýa maňa uzat berýän, ýani jogap bermäni, kyn bolmasa. Men 2005-de gaýdamda o ýerde sistema bilen uruşup suw toşup gaýtdym. Suw toşup diýenim men ýete 7 gerek suwtlarda utdum hökümeti. 7 gerek. O ýerde bir gerek utanyň däl, şu ýerde ýani raýon suwuny diýen, oňa şäheriň suwuny geçýän, şäheriň suwuny respublikan suwuny geçýän, ýani şu ýaly 7 gerek geçdim men utup hökümeti. Bizar boldum. Gowunyň geçdi hemmesinden. Halkymyzdan gowunyň geçdi. Hemme zatdan gowunyň geçip men şu Türkmenistanyň gaýdamda şu ýaly bir asadyk bilen gaýtdym, inni gaýdyp Türkmenistana gelmerni gaýtdym. Fransa gelemde men şu aşaktan başladym. Men wagtymam pikir etmäňde bolmady. Haçanla men ýagdaýym gowulaşdy, şondan bäri men goşuldum. Oňa çeldi men ýagdaýym agyrdy. Men goşulmam bilmedim. O zaman men ondan bäri ine häzir mysal üçin men politika diýärmi? Men ýagdaýyma ýani bütün günümi 24 saat politika urmana. Ine Geldi Kariz hakyny aýtsak. Geldi Karizov ine men düşünjem ol bir korrupsioner. Pul oglak gaýdan Türkmenistanyň adam. Delilin var mı? Ine maňa söz berin da kansa. Oň suwtnama bar, ýani oň jenaýat işi bar. Ol prezidentiň rejimine işläp, prezidenti ýani Sapartaş diýär prezidenti. Biz Türkmenistanyň öňkü Niýazowyna Sapartilki we esasy diktaturan döreden adam diýip muňa ýani jenaýatçy diýip getipýär. Bu bolsa Sapartaş diýip, häzir Sapartaş diýir bolsa şonu çağırsa, hemme zat taşlap gitjegini men bilýän. Şu adam opozisiýony herekete eden erwetligi 70%. Ýöne 30% rejime garşy görüş diýsem bolýar. Şu adam beren opozisiýon hereketleri ziýany 3 esse köp oň eden kömeginden. Ine men düşünjem şöyle, men näme şunu diýän? Medeniyetsiz, ministeriali, halkımıza gıyırıp, aýdýan zatlary, yalan, diýen zatlary, duruşy yalan. Onun esas maksady hemme hereketlerin ýolbaşlaryny demoralizowat etmek. Ya birde ya ikisinde hemmesini. Bunun esas maksady bizim hereketlerimizi başka tarafa akıtmak. Inanmamışlara, şol şeýle diýip subutsuz aýtmak. Ol diýmek, bir de halka agdy beredip ýani ýoş-ýoşdan düşünjesini baýadyp gidip bu bolsa ýok bular inanmam diýip berýän ziýany emheme işgallerinden köp. Indi men şonuň üçin şuňa görüşi diýip bilemek dogry. Bu görüşe kime garşy, indi maňa ruhsat berin. Kime garşy görüşýänini men anyk bilemek. Ýöne men anyk bilýän opozisiýa garşy görüşýär. Jadanyň hramyny elledim, böküp durýar. Göni. Näçe? Ine onu özüňiz jogap berin. Ben şu taýda bir zat aýdyp geçeýin. Ruhsat berseňiz, ine men ine hemmesini hem şu tanktlayan hemmesini. Hemme opozisiýa lideri hemmesini tanktlayan. Näme üçin? Men hiç birine inanamam. Siz adam Halmurat olsun, iklim bolsun, döwlet bakan, çemen öre hiç birine düýeçi bolsun, maksat bayramçı bolsun.
ınanamok. Nem üçün ınanamok? Indi men sebebini aydayım. Yine men bizim men Türkmenistan'da öň yaşan wagtym yine çağa wagtlarymda şu wagtlar şu mektepte okan wagtlarym daşy mende hatta atist adam yok. Şu çağa wagtym açtık bilýäňizmi? Yine siz şu taýda bir wezipede işledingizmi ya biznes etdingizmi? Türkmenistan'da mı? Ha, Ben hiç vakt hükümette işlemok. Yöne biznes institutlarında mi? 89'dan 91'e çeldi. Men yaş spesialist hükmünde, yani kuruluşçu injiner hükmünde işledim. Men hüküme diýberdi. Yani te oku torangan hüküme diýberýär. Yaş spesialist hükmünde. İň Öňden kuruluşma gidip işledim. Şondan soň hükümette işlep kurulmak. ne şu wagtlar ene iýmene çörek yok, näme yok, ertir ir bilen turýan. 2 sok çörek, çay, şekeri yok. Bilimcan, bizim hemmemiz geçtik şu Variant. wagtlardan. Hemmemiz geçtik. Menem bir günden murat bolamok. Menem gaty közenip. O döwürlerde. Şu döwürlerde. Yine şonun üçin Biz hem şey ettik. şu diktatör sistemany döreden aslında yine şu nämeler hazır şu özüne opozisiya lider diýen adam var. Aslında döreden. Näme üçin şu wagtynda şonu duruzmady ya çıkıp ya bir näme etmedi. Hiç birim. Menin pikirimçe siz opşy bir sora berýäňiz. Näçe dünýäde ýyllar bar? Yok. Yani, Ben o yok, men düşündüreyim size. Sorağı verem o. Yok. Senin, men düşündüreyim. Ine men aýdýan korrupsiýanlar bar. Bunun esas maksady hükümette işläp, rejimler gollap gaýdanlar, pul oglap gaýdanlar. Bunun esas maksady ýene de şo öňkü ýerlerine baryp, ýene de işläp diýeni zat kal, paral ýürümek. Sen başgaça bu işläp görmek. Bir ýaly birine işläp, gulýar bolup, bir ýaly ýuwaş-ýuwaşdan puluny jemläp, biznese goýup, risk alyp, utulup galyp, buraya et görmek, bunu bilen o. Şoň üçin olar bazar ekonomikalarda düşünen o. Ine şular hiç wagtdan şo ýerde bolsun, hiç wagtdan rejime garşy hakykatan görüşmedi. Hemmetine diýip bolanok, arasynda bardyr bir santy, ýani sazlawat edýän, neme diýen, näçip olar şo wagtda işleýärkä bu rejime garşy galmady. Olardan soraýmasak men olar düşünüp biljekm. Men pikirimçe, egerde sen hökümetde işleýän bolsaň, niýazyň edýän, ýani haramlyklaryny görýän bolsaň, sen dastoýny bolsaň, gün işden çykmazyň. Ine Abdulkaliýew şöýtdi. Şoň üçin hormaty bar. Näçe bulan hormatlary ýok. Sen bunu etmez şonu. Ine men şu ýerde biznes bolup işledim de. Soňky 1 ýylda 136 gerek barlap boldy men. Men hem suwutlaşpýar bular, gidişpýar. Hem men barlap durar, hem basjak bol. Şurada hem geçtim. Men opozisyoner däldim. Men diňe öz haklarymy görüşýärdim. Şol ýaly kyn boldy. Oňa näçe turan adam köp boldy. Tohumyny ýatyrýardylar. Ine aýdaýyn tamam. Şoň üçin onu diýmek häzir näde dogry ýöne bolýar, sen turulmadan ol bir mesele. Ýöne haçandan sen rejimde işläp, onu gollap, para gollyk edip, zyatkal pul bolýan bolsaň, onu ol dwardy prestупление diýip hata edýärler. Ine şo ýaly men jogap berýän, sen soraň. Indi men şu taýda men indi soragym ýok. Indi men öz pikirimi açjak şu beren jogaplarymyza. Şu taýda men bu meniň öz pikirim. Ýöne halk özü karar berer. Näleýine jogaplara memnunmy ýa ýokmy, razymy, razy dälmi? Özü karar bersin. Emma men öz nämemi açjak da. Şu taýda. Ne şu 2 oğlan barada başladık doğrudan. Şu basın tutsak edilen oğlan barada. Ben öz nämem bu 2 oğlan basılmadı. Hiç yerigem çıkarılmadı. Näme için diýende o ya gaharınız gelmesin Murat Kurban. Näme için diýende biz yanlışlama hukuk gorajy yok. Hiç kili işleyen advokat yok. Hiç kili işleyen sudya yok. O bileme o neyle o bolýar da o.
mümkün değil de o. Türkmenistan'la hem zat mümkün. Men de cevap Ma verin. barot şu advokatdan şu oğlanlara koşup şu tayda basıp koyarlar. Haçanla sen hakikattan ham bir yani urzat etsen ederler. Ýöne haçanla sen 18 ýaş oglum. Hemen şu oğlanların şu suratı namesi yok mu? Bizin tek goýubiljek ol olar häzir hiç zat diýmeden gow bolar sebäbi biz zordan çykardyk olar aňyrdan. Zordan çykdylar. Häzir Bu yani halkın habar namesi. bermesen iň gow taktika. Indi sizin diýäňiz Türkmenistan'la listovkalar paylanmadı, hiç kim tutulmadı. Hemme zat fake. Listovka paylandı odam neyle? Yine yapıştır ya 5 sekund video düşür ya. Yine kopar var ya bellek var yapıştır ya yine 5 sekund video düşür ya tamam yine şu. Egerde dinlen, egerde şeýle et bolýan bolsa da, näçe siz eden ol? Näçe sizin garnaşyňyz eden okşan? Näçe beýlekler eden ol? Ben kardeşlerim Yani, garsın ben uyuyam can edem o. Yok. Serin. Egerde şoreal et bolýan bolsa şo ýerde. Sen şu listovkan jüýüňe salyp akşam spakoyna karantin wagty sen barlap durlar akşam 8-den soň tutup alyp gün izolatora alyp gidýärler. Sen barýarlar. Egerde sen şu listovkalar akşam şeýle keypine gidip ýa 8-den soň ýermäp çykky. Onu arkaň surata video alyp bolýan bolsa, ol görüp dursaňyz 10-njy mikroraýon Azatlyk etraby, Türkmen Aşgabatyň köp etraplary bar şo ýerde. Et bolýan bolsa, onu näçe beýlekler eden ol? Olar ýa şuraya ýeňil bolýan bolsa, näçe etmediler? Näçe biziň aktivistlerimiz etdi şonu? Onu hemmeden etmeli. Ona diýmek, Murat Kurban. ana ruhsat berin. Size ayan, bana ayan. Ruhsat berin, men bir toraýyn pikirmi. Ondan siz aýdaýyn. Siz bir gepingizde diýeniz, ine advokat mümkinen tutmak, mümkün güýçli ýöne şuraya bir listovka goýup, arkaň surata video alyp goýmak, padýerlara girip, arkaň et bolýa, kameralar var, hemme ýerde arkaň et bolýa diýip aýdýaňyz. Men pikirimçe, Ben arkaýyny edip bolýar. yanlış. Ine aýdaýyn. Men arkaýyny edip video düşürüp bolýar diýip aýdamok. Yine bar ya yine bir padeza girdi. Yapıştırdı 5 sekund video düşürdü. Yenem koparıp aldı listovkanı. Vardı beylek tarafa. Düşürdü 5 sekund 10 sekund video. Yenem koparıp aldı tamam. Şu listovka benim fikrimçe 10 sekunddan kän yapıştırılıklı duran o. Hemen bizde advokat diýilen zat yok. Sudya yok normal. Bunu halk özü gowy bilýär. Siz hem gowy düşünýäňiz Murat Kurban. Ine bolun men aýdaýyn. Şo ýerde diňe padýezlerde, ýa-ni aleylarda da bardy. O ýerde kameralar amma hemme adam. Hemen bir video yadıma düştü yaşlı durun. O goýdyňyzdan ýene aýyrdyňyz şonu döwet eden. Şu näme o stenalara ýazykly duru Gurbanguly gün bol, o bol, bu bol diýip. Biz onu yeni olarak aýdaýyn. Biz onu kanalymyza goýmadyk. Biz onu çata goýup barladyk onu. Yalan bolasoň aýyrdyk. Biz onu etmedik. Bize biri iýerdi. Biz onu kanalymyza goýmadyk. Çatda durdur. Bir. İkinci, şol listovkalar aleyda da paýlandy. Ýani geçýän ýerlerde de paýlandy. Egerde siz görülmesoňyz ondan öňürte biz oýun türkmen diýip ýani videoda etdik. Stenkada ýazyp görkezdik. Olam näme fake mi? Olam ýani polis azatlyk polisiniň ýani arka tarapy şol. O näme? Olam fake mi? Edildi. Men diýjek bolýan adam, siz ine hiç kim ynanyňyz yok. Mümkin dogrudur. Siz näçe ýyldan bäri men şu torumdur. Siz bolun torumdy. Tamam tamam. Ala. Indi men size bir soragy şonu tamam eder sebäbi wagt ýok. Häzir şu kanalda başga bir gepleşip geçirmeli. Biz wagtdan geçdikler. Ine men bir soragymda tanqid edip dersiz ala sebäbi siz ýaly watandaşymyz köp. Ne şu mysalla men bir öz pikirimi aýtjak bolýan. Siz näçe ýyldan bir ýyldan bäri şu opozisiýony ýa aktiv hereketlere goşulýar. Siz mitingga çykdyňyzmy? Yok. Bolýar. Siz aktiv bolup ýa bir
YouTube'daki nimede Zoom'daki mitingler bolýar, hökmen barmadylar, oturun ýerinde geçip bolýar, çykmadylar. Siz hiç kime inanmadyk, sebäbi şu bir ýylda siz integrasiýa edip ya bir ýerini bir hereketi öwrenip, şonuň planlaryny, düzgünlemelerini öwrenip, şonuň edýän hereketlerini öwrenip, göwünüňizi ýetirip bilmediňiz. Sebäbi siz ýani gyzyklanmadyňyz. Siz diňe daşyndan seredýäňiz de baha berýäňiz. Olum dogry. Olum näme dogry däl? Ýöne men pikirimçe çuňrak baha bermeli. Çuňrak diýenim öwrenmeli. Ine häzir döwletin açýolunu biz berer. Şo ýerde seredim. Döwlete näme etdi? Başdan aýagyna çykyp döredilýän bäri. 1-nji maýda döredildi. 1-nji maýda da ýani açýoldy bar. Şo 1 ýyl. Şu ýani meselede sizde hiç wagt bir ýerine inanmak bolmaz. Sebäbi siz özüňiz hereket edýäňiz. Kaçan da hareket edelimde hökman yanlışlıklar koy veriyem. O normal. Hareket etmeyen, yöne geldi kariz fiyali, bir yerine tökmede atıp oturmak, onunla da erve sözleri, ulanmak, medeniyeti sözleri, o hasam saat. O instituda mı oturmalı? Yöne siz hareket et görün, biz görelim. Hatları yazıp, yani ki adamlarla duşup, şolarla düşündürüp, et görmüş o zatları, katı kıymetini. Düşünmek adamlar bilen, işleşmek adamlar bilen. Bizde köp işler gidip dur, siz gören doğun. Bu sorağıma Murat Kurban. Häzir bu torayım. Ine men sorağım, siz kaçan hareket et başlayacak? Özüňiz. Indi bize yalançı, biz işlemden de indi siz, indi bilemok siz aktivist mi, yöne tukmen rayedimi, siz hareket etçek misiniz ya da siz dine yankı daş döwrak görýän adamy beýan etçek misiniz? Men diňeýine, men öz nämemi aýdaýyn. Men diňe halkyň tarapynda. Şo, men başga bir halk bir toparın tarafında da halk isleyen şolar yanmasın, yanmazlığını isleyen. O näme bir kanun mitinglara çıkıp näme edip onun gereği yok. Çıktık, näme etdik, yine çağırış edýäňizlerde yine Zoom'a gelin, Zoom'a koşulun. Adamlar çıkarıp gürledip, hay milyon sana adam çıkıp gürlese de tolku yok onun, Murat Kurban. Adamları nabarot saklaş gerek, yol açılyanca. Hazır näme ine çıkıp gürledýäňiz, näme edýäňiz, onun el ayağı yüpsüz bağlı. Tamam, o dal son gidip bilen o Türkmenistan. Atamıştı her bir içinde canı var adam korkaktır. Doğru değil mi? Liboy adam olsun, hayvan olsun, içinde canı olsa şu korkak. Şimdi siz özünüz fikir edin. Biz yurdun daşından durup bizim edip bilecek zadımız yok. Dine yurdun içinde yine Rasyan alın, Belarusyan alın, ne Rasyan'ı görüyorsunuz. Mitingler, nämeler geçip 30 bin değil, 150 bin sana adam çıkıyor. Yönen netice yok. Görüyorsunuz mu? Biz alın, biz yurdun daşında. Bir yer bilen asmança tapaudu var. Nabarot biz şunu näme etmeli? Böyle öz arada yine yapık Zoom'da gürleşmeli. Yine YouTube'a koymak gereği yok. Koy o yurdun içinde görüşsün, näme etsin. Ben bu zatların bolcan bilenim de eğer şunyalı bolcak zatları ben YouTube'a çıkıp hiç hem çıkış etmezdim. Yürerdim, yol açılyanca yürerdim gizliyim. Gerekkedimi yurdun içinde ederdim. Yine şu tayda yanlıştım ben. Ben bu yanlışlığı hiç kimeden maslak adam veremok. Şu tayda ben aydayın hemmesine. Aziz ildeşler, vatandaşlar, dine özünüzü koran. Ben yüzünü açıp çıkış edyenler aydiyan. Vakti gele. Menem ignarlar, hemmemizden. Sonun için özünüzü koran, yine yüz tutun hukuk koraycılara, hemmesine, Bekmetova, Geldikariz, Vitali Panamarov, hemmesine yüz tutun, öğrenin özünüzü neyle koramalı. Sizi başka özünüzü koramazsanız hiç kim koran o. Tamam. Ben indi sizin diyen adını düşünüp vereyim. Benim fikrimce siz katı yanlış yani. Neyemedi? Siz diyanız mesela şimdi Belarusya'da tolk yok. Siz havarınız yok bol geçen. Belarusya'nın başlayan zatları içinde de daşından Koordinasyon Center Belarusya'nın daşında yerleşen
Şunu upravlad edip bu hareketleri. Belarusiyada bir topar adam aldı. Belarusiya eýem bir topar sanksiýalar berildi. Bular hökümet suratda ýykýan Lukashenkany. Lukashenkany häzir bütün dünýä jenaýatyny gaza çağırjak bolupdylar. Suda berdiler. Belarusiya ädim edip öz maksadyna baryp otyr. Indi siz näme diýäňiz? Siz Türkmenistandan çıkman, içinde daşına gizlenip oturun, içinde barınına çözürt diýäňiz. Men bir zat Ben düşündürýän. onu Indi diýemem. mahruzat berin, men ýanky aýtan. Bola. Men bir zat düşündürýän. Seredin. Günne Türkmenistanyň içi daşyndan 30 adam şu rejimden ölýär. Şu ot dämi? Şu ot dämi? Ülküde otylar, ine şuň ýerden bir ýaşy öldü. 20-21 ýaşynda, men ýalňyşmasam, ine öldü. Koronavirusdan daşyndan. Şol adam egerde Türkmenistanyň ýagdaýy gowulanmasa, çykmady daşyna. İçinde bolardy. Dogun garyndaşlar kömek ederdi. Muňa ýanky ýardam ederdi. Yok, ýeközi ölüp garly görgüliň ne pulu bar, ne nimesi bar. Şu niýde jaýlamaly. Ýanyna garyndaşlarym şonu diýdiler. Şu ýaly köp suwçylar Türkmenistanyň içinde her hepdede bir näçe adam Türkmenistan boýunça özüni kas edýär. Türkmenistanyň daşyny özüne kas edýär adamlar. Türkmenistanyň daşyny her hepdede ine öwlan, ýani statistikasy, ýani atsy öwlan, ine türkmen öwlan diýilýär Istanbulda. Atsy statistikasy 5-7 adama çelli her hepdede adam ölýär. Näçe olar ölýär şöyle. Sebäbi Türkmenistanyň içinde şu rejime çydaman, maşgalyjyklaryny, çağırjyklaryny eklemek üçin daşyna gidip avariya düşýär, koronavirusdan, rakdan, bir topar zatlara mecbur bolýarlar. Sebäbi içinde ýaşayan adamlar şu bespredyely görüp, ýüregini tutup, ýüregini ölüp gidip otyr. Ine men hasap etdim, günne adamlar ölýär. Günne, bir güne. Ine siz diýäňiz, şular ölsün, gözümüzi yumaly. Yok, men öldüm. Murat Kurban. Bir min turusat ben. Halka yardel. Yani. Adatcan, biz gürleştirem. Men gürleyen, siz nime diýär? Aydın. Ine şu adamlar ölýär, zileli yok. Biz imtim oturmaly, biz birleşmeliler, bir içine varıp, hiç edilmedik zatlary, ýanky agzy birlikleri, birlik bilen düşündürmek, informasyonu görüş, şu ýerde ýenmek, liste okuryp paýlamak, hemme zat şu ýerde edir. Gaty ýalňyşlyk. Bir daşyndaky adamlar bilen eýýäm informasyon görüşi, ýanky jikme-jik planlaşdyrmaly, jikme-jik düşündürmeli. Şu adamlar soň Türkmenistana baranmada, şolar dinleýän adamlar, Türkmenistan ýüzüni görkezmeýän adamlar baranna eýýäm düşünip şolar näme etmeli. Biz şu zatları diýmesek, Türkmenistana baryp, hemme ýerde MHM polisiýalar saklap dursa sen hiç talam edilmezmi? Öňüne taýýarlyk görmesem. Ine şu taýýarlyklar geçirip dur. Ine şu taýýarlyklar häzir içinde geçirip dur. Häzir içinde çykýan adamlar çörek üçin, aşgaýat üçin näme? Olaryň öz-özüni orada atýarlar. Ýok. Olar çykýar. Siz gizlin, ýanky görüşjek bolýaňyz. Siz gizlin görüşüp bilmeýäňiz şu rejimle. Biz açyk görüşmeli. Gizlin hereketler bolmaly, ýöne açyk hereketler hökümet suratda bolmaly. Näçip? Egerde aktivistler çykyp aýtmaýan bolsa, şu ýaly beýlik adamlar seyretmediler YouTube. Şo gorkuşup giderdiler. Şolar ýüzüni görkezanok, ýüzüni açanok, ýöne Türkmenistana barsalar, eýýän pikirleri bar. Ha, aýdyp geçirdi şu zatlar. Şu zatlar diýişýär şu ýerde bolýar. Diýmek, men çat ýagdaýda beýlik bilen goşulmaly. Bir de aýtmasam, her kim barýar, aý mene goşuljak, mene daşdyrýan diýip hiç adam bolmaýar Türkmenistanda. Biz başlamaly, biz ärdine edip gitmeli. Siz hiç sad etmeýän bir günne rejimi ýeňjek bolýaňyz. O mümkin näme? Yok, men bilmedim Murat Kurban. İçinde baryp biz hemmemiz galmaly. Biz hop daşyny azyryp bilen dok. İçinde näin azyryp bolaly? Başta ýöne halk agzy berdi. Murat Kurbanov. Başta ine şu hareket başlanan wagt agzy berdi ine. Agzy berdi. Siz YouTube'a seyreden, şo ýyllaryň YouTube, şol aýlaryň YouTube'una seyredin. Bir-birine diňe türkmen ýerler. Diňe pohat ýerler. Hiç agzy ýok, onu diýmem. Näyle ine agzy berdi halk. Şu daşy konsullugyň öňüne baryp çykyşam etdiler, näme etdiler, hiç kim hiç zat diýip bilmedi. Soň näyle boldy? Ine şu Halmurat diýdi, beýleki nämeler ine
siz yine ya düyetçi ya mitinga çıkın o bu diyer. Beylekiler çıkman yine kimde mi? Bir belli bir gep olmazsa ne olmazsa hiç birinci, ikinci o apozisiya az bir olsun halka bir görelde göresin bir azacık. Yoğun yalzat birbirinize hapat yanızlar. Ben hemmeniz aytıyam. Halk ağzı bir yöne şu önde duran şu özüne apozisiya diyen hemmesi ağzı bozuk. Birbirinden öne geçecek kolla dur ben şundan öne geçeyim. Ben şunu öteyin neme deyin. O bir halkadan bir azacık bir rehniniz gelsin nem etsin. Beni hemmeniz aytıyam. Ya bir Murat Kurbanova değil. Hemmesine değişlik uzak. Siz bu tayda sporunuz kutaran o. Yöne halkın derdi sizin neçe sporunuz götelse şonçadan halkın derdi art ya. Neçe o. Spor gidiyor mu? Halkın ham derdi aşı otur. Bir azıcık halkı oylan. Bu gereği yok. Biz talkı kim biz kansa spor nemelerim. Ben hemmesine ait ya. Olmu? Ne gerekiyor var şu spor? Men size düşündüreyim. Biz birleşip başladık. Biz häzir demokratik giňeşini döretdik. Biz bir tankid edemdik, biz gürleşýär. Her kim öz pozisiýasyny goýýar. Halka biz köp variantly görkezýär. Biz hem demokratik ýoluny barýar. Biz daşynyna hem şonu edip oturýar. Şonuň üçin meniň pikirimçe siz ýalňyş düşünýäňiz. Siz hiç zat etmän özüňizde tankid etýäňiz 30 ýyl hiç zat etmedi. Häzirim aýdýan hiç kim ýok, indi ruhsat berin menim bir gurlaýyn. Hiç zat etmelle gillenip oturun, içine varal şo ýerde turýar. Men size ýene bir geder aýdýan. Biz bilmedim Murat Kurbanov. Gayrat edin, egerde hormat koyan bolsaňyz vatandaşlarymyza, maňa aňyrda dursun, onda siz nimedim. Serdim, egerde siz hiç zat etmän, 30 ýyllap ine şular apozisiýa hiç zat etmedi diýen bolsaňyz, häzirim özüňiz çıkmaň, oturun gillenip, biz içine barıp tururs diýen bolsaňyz, onda siz diýmek, diňe bir maksadyňyz bar. Onuň maksada hiç wagt ýetilmeksiňiz. Berdimuhamedowy aýyrmak we diktaturany çalışmak näme? Bizim maksadymyz diňe Berdimuhamedow aýryp diktaturany çalışmak däl. Bizim maksadymyz şul bir adamlyk urunan sistemany çalışmak. Durşuno gaýdyp diktatura gelmedi ýaly. Onun üçin biz jemgyýetimizi östürmeli. Biz näme diýip daşynda? Jemgyýetimizi östürýär. Biz düşündürýär tapawudyny. Biz aktivistiň ýöne vatandaşyň grajdanın arasynda tapawudyny görkezýär. Biz aktivist bilen toparyň lideriniň arasynda tapawudyny görkezýär. Biz lider bilen herketiň lideriniň arasynda tapawutdyny görkezýär. Biz köp zatlaryny politik meýdançasyna düşündirip bilim berýär. Siz diňe bir zada serdiňiz, ine halky çıkardın, hiç zat bolmady, tolk ýok. O näme tolk ýok? Men o zatlara seredem o. O näme tolk ýok? Halkyň soňky bir ýylda üýtgen aňyny göreň ýokmy? Azatlygy isleýän göreň ýokmy? Bakty durmuşyny isleýän göreň ýokmy? Şuňa çelli bulan hiç umydam ýokdy. Ya göreň ýokmy şular? Ol kim ýokardan öýe düşdümi? Ya onu opozisiýonерler, liderler düşündirip işläp halk bilen mitingde çıkaracak bolup hereketler görkezip etdiler. Ol ýöne ýerden kaçmady. Onu halkyň özü edeni o. Ol bir ikinji opozisiýon liderler. Onu hem asmandan açdymy? Onu hem halktan çıkmadım. Ine men terip. Men sahada maşgalada doğuldum. Men 10 klas Türkmen mektebi oturdum. Men ondan öz gücümle instituta girdim. Men instituta oturanda, men instituta okanda men uzun köýnegim ýokdy. Şol ýerde ýani garipçe ýaşadyk. Men instituta oturansam, öz borjum ýetirenim soň, biznesa başlap ýuwaş galdym. Men halktan çykdym. Men ýokardan opozisiýoner bolup dogulmadym, ýa zyňylmadym. Biz näme halk dämi? Ya beýlik opozisiýoner halk dämi? Olar ýalňyş ýandyr. Olaryň düşünjeleri mümkin ýalňyşdyr. Mümkin öz bähbidine ýetişýändir. Mümkin. Ýöne bilen bir halkyň bir nemesi siz bolsa birleşdirmän tersurýanyz geldikeriz ýaly şulary aýyryn ine halk. Halk hiç wagtdan bütün taryhda özü hiç zat eden ok. Hökman liderler, öňe giden adamlar, öňe pikirleri bilen hasap et bilen adamlar, ýuridik taýdan, siýasat taýdan hemme zat gurnap bilen adamlar öňe düşüp edýärler. Ine şul
bütün cemiyetin ösüşünün, tecrübesinin nuskosu. Siz şunu etmeyen, biz içine barıp, şöyle barimiz kalıp, yani uruşyal, tövüşyal baydaklar alıp, strobilen barıp, bir Muhammed ayrıf diyemem. Bu adamlar organizavat edecek değil mi demek? Üstünüze emkemme duka, birek bilen gülüşüp olmayaka ne edecek? Onu daşından başlamalı. Yine ben düşündürdüm. Yok, Murat Kurbanov. Mena birinciden etmen, çıkman, yatın diyem. O prosto men aytyan zadım. Yine например o gürlejin yine şu birini çağırıp onun yüzünü açandan näme tolku var mı? Aydın. Gatul tolku var. İçindeki Türkmen halklarımıza, Türkmen halkımıza ulu ruh veriyor. Gatul tolku var. O adam öz beynisine rejimden korkmanı bes ediyor. Ve beyliklere misal veriyor. Rejimin esas maksadı bizi korkuda saklamak garınkıda. Biz kaçan kalar, kaçanı korkayla. Biz korkuyunu ayırman neyle adamla kalacak oluyor? Yok. Gep korku der bu tayda. Gep bu tayda yine. Yüzün aslından etti. Aslına basçı diyenler mi? Deyzun Azat ben sizin buna basçı diyenler yine. Näme çıkyan, näme için çıkma, yine kim nämeler. Azat ben sizin sözünüz boylayın, bağışlan beni. Bağışlan oraya. Bizim vaktimiz geçti. Yani izine bir... Öyle soranızı verin, benim cevap vereyim. Soru yok. Şu biz vatandaşlarımızla gülüşecek bolup, yani yetişmedik. Mümkün evlerde vaktimiz olsa yeni bir seans ederiz. Yine o yerde yani devam ederiz. Gepleşiklerimizi. Öyle yenem sorular gelse ben kavar ederim. Bolya görüm yok, bolya mı? Yani ediliyatiden açık vakt saralı sorular olsun. Nime der yani, bolya mı? Şunun bu torunu sebebi izimizde gepleşik var şu kanalda. Biz onu bağlap duruz. Olur mu? Yine hormatly vatandaşlar, şuraya gepleşik geçirdik. Azat Türkmen bilen yine bizim vatandaşımız Rusya'da yaşayan bir topar soru verdi halkımın adından. Men devlet lider hökmünde şoňa jogap berjek boldum. Oňa siz jogap berersiniz. Men jogap berbildimmi, dogry aýtdymmy, ýalňyş aýtdymmy? Sizin jogaplaryňyz, sizin ýa pikirleriniz bize ýa-ni dogruçy bolup durýar. Şoň üçin ine şu bilen biz gepleşigimiz utorýar. Sizin soruňyza jogap berilmedik şu gepleşikde, wagt ýetmedi. Inni gepleşikde biz az burlarsa sizin jogaplaryňyza, sizin soruňyza jogap bereriz. Şoň üçin Azat size köp taňry ýakatyn bizim kanalymyza gelip şuraya bizimle çykyş edýänizde, bizi tanqid edýänizde, bize soraw berýänizde, bizim ykbalymyz bilen siz bizim ykbalymyzy pikir edýänizde sag bolun. Şunu bilen biz öz gepleşigimizi utorýar. Azat bizim halkymyza sag bol diýjek bolsaňyz ine wagt. Öyle köp sag bolun. Bu meniň soragym däl, halkyň soragy. Bolla ezildeşler Murat Kurbanov, siz hem köp sag bolun. Kanalımıza teklif ettiniz ve katnaştınız. Indiki gepleşiklere hoş sağ olun. Bolýar. Sağ ol Azat, sizem bizim kanalymyza geleniň üçin. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz öz gepleşiklerimizi utorýar. Egerde medeniýetsiz bir ýerde bir gülän bolsak, bizi bagşlarsyňyz, sizin hemmeňizi şu orada aýyna bar dualaryňyz, bar arzularyňyz Allahjan, Hudaýjan kabul eder ýaly arzu edýär. Size birinji bilen jan alyp arzu edýär. Sağ olun.